Näme? Nämä begenýäň, how? Klasdaşlarym geldi toýuma. Şolara görkezýän. Sen bu erkek sypatyň bilen hiç kim almaýar diýdi. Gözetýän şolara. Ynha, bagtymyň açylanyny. Genje salowmaleýkim. Deme Genje, bu gyzyňyz çykýar dämi siziň? Hawa, hawa, gyzym çykýar. Siz birazajyk gynanmaly dämi bu gün? Gyzyňyz gitip barýar. Goý, oglan tarap gynansyn. Men dynnym. Ertir görersiň kimiň gynanýanyny. Size oglanyň kakasy dämi? Hawa, hawa, edil-ä-de. Siz toýuňyzda birazajyk serýozny bolmaly dämi siz toýda? Haw, 30 ýyllap men bakdym. Indi gelni baksyn. Maňa bolsa bir öküzim bilen öýdäki makama galýar. Näme bolýar, öý, köşeşsene, öý. Gaýynyň, gaýynataň doganlary hemme. Ha, näme diýýär? Maňa il-günüň näme diýeni gyzykly däl, düşünýäňmi? Öý, bolýar, näme üçin begenýäň, näme bolýar saňa, näme üçin begenýäň? Men öň bara kredit alyp alyp indi maňa hiç kim dowerýat edenokdy, indi kredit almaga adam tapyldy.